May ayının 27-sinden 28-ne geçen gece Aşgabat'da çal tozan gurşap aldy. Bu ýagdaý 28-nji maýda tutuşuny dowam edip 29-njy maýda hem çal tozanyň howada belli bir derejede saklanyp galýandygyny görse bolýar. Ertirden turlaryna 28 güni. Aşgabat şäherine goýa bir ýazyň ýa-da ışgınnyň bir gelen ýaly bir wada adamlar ümür dürek. Sebebi şehir sapsal renkli boyalanmış. İyi saat 5'te dağıtıp zahan yaktılarından bir yöne. Tiydim şon ümürderle eýsem bir sal tozunluğuna göz yetirdiler. Diýip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere ýakyndan sinedýän Bugaýew 27-nji maýda günüň 2-nji ýarymynda has takygy öýländen akşam saat 11 töregine çenli güýçli ýagyş ýagandygyny ýatladyp, giýje penjiresini açyp ýatan ýaşaýjylaryň öýündäki mebellerini, öýgoşlaryny 2 mm çemesi galyňlykdaky ak tozanyň basandygyny belledi we sözüni şeýle dowam etdirdi. Özüm şeýle bir geň almalýarda yel, ýagmyr ýok, howa ýöne sapsal bolup dur, göz ýetmem bolup bilse 250 metrden aňryn haýgardan ok aňyrsy çalaryp durun. Ýene bir bellemeli ýagdaý şol edil ag renkli awtomobillarda bildiren ogum bolyn, ýöne beýle goýrak renkli awtomobillar bar, şular wadi. Näçe süpürseňem aňyrsy bir saat geçmäke ýene de şol ak tot şoňsuny büröýe hemde maşyny bir alap eder ýagdaýda oýýar. Diýip Bugaýew howanyň öňküsünden salkynlaşandygyny hem belledi. Bu waka Türkmenistanyň Demiradyk welaýaty Daşowda duzly apy tupanyň gurşap almagyndan bir gün soňa gawat geldi. Bu harasatyň 27-nji maý güni giýje saat 2-ler töwereg ýüze çykandygyny Demiradyk günwatardan sekundda 20 metr tizlik bilen öwsen ýeliň regiony dugdy we tozan garyndyly tupany getirendigini Azatlygyň agdalýan welaýatdaky habarçylary habar beripdiler. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä, Aşgabatlylaryň köpüsi 28-nji maýda giýişlik Watan habarlar programmasynda şäheri gurşap alan çal tozanyň nämedigi, onuň nireden gelendigi barada maglumat berilmegine garaşan bolsa-da, türkmen mediasynda bu barada hiç zat aýdylmady. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň işgärleri bilen habarlaşanda bu edaranyň jogapkär işgärleri biz bilemizok, bizdiň howanyň temperaturasy, ýeliň haýsy tarapdan ösjekdi hakynda maglumat berýäris diýip jogap berdiler. Ýöne agdalýan gullugyň adynyň efirde tutulmadygyny soran jogapkär resmisi Azatlygyň habarçysyna Aşgabatda gurşap alan çal tozanyň Daşowda gelen duzly apy tupanyň dowamy däldigini, sebäbi onuň Demiradyk welaýatynyň merkezi şäherinden paýtagta gelýänçe güýçden gaçmalydygyny aýtdy. Ýöne bu çal tozanyň gelmegine anyk nämäniň sebäp bolandygy barada maglumat bermekden saklandy. Ýurtda bolup geçen wakalara sinedýän yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi 1970-nji 80-nji ýyllarda Aşgabatda sarymtyl renkdäki tozanyň gurşap almak ýaly wakalaryň birnäçe gezek bolandygyny, ýöne edil häzirki ýaly ýagdaýyň soňky 20-25 ýylyň dowamynda ilkinji gezek bolýandygyny aýdýarlar. Ýokarda hem bellep geçişmede ýaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri ne Daşowda welaýatyny duzly apy tupanyň ne de Aşgabat şäherini çal tozanyň gurşap almagy barada kelam agyz söz aýdýarlar.